Döwrüň ösen talaplaryna laýyklykda täzeçe işleýän hususy paty kärhanasyna daşary ýurtlardan getirilýän harytlaryň oruny tutýan täze görnüşli önüme öndürilip, ýurdumyzyň içerki tarp ediş bazaryna ugrudylýar. Kärhanada kämil enzamlar, innowasion tehnologiýalar ornaşdyrylan önümçilik ulgamynyň sadaşykly hem utgaşykly hereket etmegi, işleriň göňnüjay gurulmagy, ýylylyk arkaly birleşdirilen sintetik dokulmayan önümi ýokary hil derejesinde taýýarlamaga, oň öndürilýän möçürini artyrmaga mümkinçilik berýär. Hususy kärhananyň idare jaýy hem de önümçilik binasy Şabat etrabynyň Gunwatar kunjugynda ýerleşýär. Häzirki wagtda bu ýerde öz bolşly senagat zowlagy kemale gelýär. Ýylatly owalardan esli araldaşlykda bolan bu giňiş meýdanyň uly bölegini dürli görnüşli önümçilik detgallarynyň uzun hatary eýleýär. Bu ýerde taýýarlanýan önümler agramynyň aşa ýeňilligi hem de maýşgaklygy, gabaraly göwrümi taýdan tapawtlanýar. Bu önüm dokulmayan ýürüýte sintetik jüplügünden alynan sapaklaryň birleşmegi arkaly taýýarlanýar. Häzirki zamanyň ösen isleglerine laýyklykda önümçiligiň hemme urlaryny, ekologiýa howpsuzlygynyň ähli talaplarynyň doly berja edilmegi bu önümleriň hil derejesini kesgitleýär, oň ähmiýetini artdyrýar. Öz bolşly usully taýýarlanan şeýle önümler gyşky egin eşikleriň işliklerini, ýorgun düşekleri gaplamak we beýleki önümlerde giňden ulanylýar. Hormatly prezidentimiziň ykdysadiýety diversifikasiýalaşdyrmak, ýokary derejede ösdürmek boýunça ykdysady fiýasaty ähli döwlet maksatnamalaryny dogry durmuşa geçirmäge hem de olaryň netijeligini ýokarlandyrmaga mümkinçilik berýär. Ykdysadiýetyň ösüşini fiýasy jemgyýetçilik kämilleşdirmäge we oba ýerleriniň ösüşini üpçün etmäge gönükdirilen özgertmeler hem öz täsirini ýetirýär. Gaýtadan işleýän senagat kärhanalaryň aglaby bölegi oba hojalyk pudagy bilen aýrylmaz baglanşyklydyr. Şu noktaýy nazardanam olaryň netijeli hereket etmegi oba ýerlerinde kämil durmuş infrastrukturasyny döretmäge ýardam edýär. Önümçilikde täze netijeleri gazanýan hususy paty kärhanasam bu ugurda degişli işleri alyp barýar. Bu bolsa halkara parahatçylyk we ynanşmak ýylynyň zähmet ýeňişlerini beslenjekdigini aňladýar. Hususy kärhananyň hünärmenleri we işgärleri döredip berýän ajaýyp mümkinçilikleri üçin Mehriban arka dağımda hem de arka dağlı gahrman serdarımıza hoşallyk sözlerini aýdýarlar.